Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde soňky döwür bidgatçylaryň musulmanlaryň arasynda orta atyp musulmanlaryň agzala bolmagyna sebäp bolýan meseleleriniň biri bolan Peýgamberimiziň doglan gününi bellemek, mevlüt meselesi barada durup geçeriz. Dogrymy, ýalňyşmy? Kur'an we sünnetden sahabalardan delili barmy? Taryhda kimler Peýgamberimiziň doglan gününi bellep başlapdyr? Şu meselelerin üstünde durup geçeriz. Asıl derse girmezden öň bir zat bellep geçecek we şu aýtjak sözlerimi Allah Taalaň razyligi üçin üns berip dinläň we akylyňyzda aýlan. Üns berin musulman doganlar Peýgamberimiziň doglan gününi, ýagny mevlidini belleýänleri we bellemeýänleri birleşdirýän zatlaryň biri Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we selleme bolan soýgudyr. Mevlüt belleýänler Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemi gowwarýanymyz üçin mevlüt belleýäris diýerler. Mevlüt bellemeýänler näme üçin bellemeýäňiz diýsek, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň we sahabalaryň ýolundan çykmaly däl, onuň ýoluny ütgetmeli däl. Peýgamberimiz we sahabalar mevlüt bellemänligi üçin, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem we sahabalary gowwarýanlygymy üçin mevlüt bellemeýäris diýerler. Ýagny belleýän gowwarýanlygy üçin belleýän diýe, bellemeýänler we inkar edýänler Peýgamberimiz gowwaryp onuň ýoluny ütgetmejek bolup bellemeýäris we inkar edýäris diýerler. Ene şu ýerni ýatdan çykarmaly musulman doganlar. Inni asyl dersimize gelsek, musulmanlar dogry ýolda ýörejek bolsa, ýalňyş ters ýollaram tanamalydyr. Halal ýaşajak bolýan kişi haramlary tanamalydyr. Käbir kişiler diňe islamda bolýan zatlary, sogap zatlary biljek bolýarlar, emma islamyň haram we gadagan eden zatlaryny aýtsak, nefslerine agyr gelen üçin olary öwrenmek islemeýärler ýa-da kabul etmek islemeýärler. Emma musulman kişi dogrulary öwrenişi ýaly ýalňyşlyga düşmez ýaly ýalňyşlaram bilmelidir. Bu hakykati bize sahaba Huzayfa ibn al-Yaman radiyallahu anh gowy düşündirýär. Sahih Muslimde gelen sözünde sahaba diýär: "Kana nasu yes'aluna Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem anil hayr ve kuntu es'aluhu aniş şer mahafata an yudrikani." İnsanlar Peýgamberimizden hayr gowy zatlar barada sorardylar. Men bolsa şer bolan zatlardan sorardym, öz başyma gelmeginden gorkýandygym üçin diýär. Diýmek musulman doganlar, musulman kişi dogrulary öwrenişi ýaly ýalňyşlyga düşmezlik üçin ýalňyşlaram bilmelidir. Dinimiz İslamda her bir musulmanyň bilmeli möhüm zatlarynyň biri bidgatlar meselesidir. Bidgatyň nämeligine düşünmeýän musulmanlar dinlerini ýoýulmakdan gorap bilmeýärler. Islamyň musulman doganlar arak, şerap, zina, ogurluk bilen deň hatarda, hatda olardan has berk haram eden zatlarynyň biri bidgatlardyr. Şu mesele bir näçe musulmanlaryň düşünmeýän we üns bermeýän meselesidir. Hatta käbir ahun mollalaryň hem üns bermeýän meselesidir. Arak, zina, ogurluk we şoňa meňzeş haramlaryň haramlygyny köp kişi bilýär. Emma şularyň ählisinden günäsi has agyr bolan günäler we olaryň bidgatlardyr. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem musulmanlar kän hadislerini bidgatlardan äge edip gitdi. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem her cuma hutbesinde musulmanlary bidgatlardan äge edip durýardy. Hatta musulman doganlar bu mesele şeýle bir ähmiýetli mesele, akida, inanç baradaky kitaplarymyzyň ählisinde diýen ýaly bellep geçilýär. Ýani musulman doganlar gowy düşünelin. Allaha we Peýgambere imany öwredýän akida, inanç kitaplarymyzyň agla we bölegini Allah we Peýgambere iman bilen deň hatarda bidgatlaryň üstünde durup geçilýär. Bidgatyň nämeligine düşünmeýän kişiler hakyky islamy tanap bilmeýärler. Bidgatyň nämeligine düşünmeýän jahil musulmanlar islamy ýoýulmakdan, islamy bozulmakdan gorap bilmeýärler. Bir ýurtda hakyky islam ýitýän bolsa, musulman doganlar şonuň uly sebäpleriniň birem olaryň arasynda bidgatlaryň ýaýramagydyr. Ünsüriň bidgatlar diniň adyny ullanyp döredilen ýasama dindir. Bidgatlar Peýgamberimiz bilen tersleşmekdir. Peýgamberimizden öňkü geçen peýgamberleriň ümmatlarynyň hak ýoldan azyp peýgamberleriniň öwredip giden dogry dinlerinden azaşmaklarynyň uly sebäpleriniň biri musulman doganlar dinlerini ýoýup bidgat çykarmaklarydyr. Şonuň üçin Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ümmetini bidgatlardan dine täze zatlar goşmakdan berk äge edip gitdi. Indi bir ýer diýmek mümkin bidgat erwat zat eken düşündik. Bidgat näme? Bidgatlar musulman doganlar insanlaryň Kur'an sünnetten delilsiz, sahabalardan delilsiz, sogap mukadip dine goşan zatlarydyr. Dine täze zatlar goşmakdyr ýa-da bar bolan bir zady ütgetmekdir. Misal üçin bidgatlara, dine täze goşulan zatlara şigalardan misal berelin. Şigalar akidalaryny ütgedipdirler. Sahabalara söwýärler.
hatta kafir diýýärler. Allah Taala ýalbarşlary ýaly ölülere ýalbaryp olardan hajatyny dileýärler. Yetiş ya Ali, medet ya Ali, medet ya Fatıma, ya Hasan diýip ölüp gidenlere ýalbarýarlar, olardan dilek edýärler. Aýşe enemize töhmet atyp söwýärler. Şiğalar täret'i ütgedip durlar. Şiğalar täret alanlaryny aýaklaryny ýuwmaýarlar. Hatta täret alanda aýagyny ýuwsaň namazyň batyl bolýar. Olara görä azana ütgedip durlar musulman doganlar. Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah sözünden sonra azana eşhedü enne Aliyen Waliullah sözüni goşup durlar. Şiğalar 5 wagt namazy ütgedip durlar. 5 wagt namazy 3 wagtyny edip okaýarlar. Namazda secde edenlerine, maňlaýlaryna ýasy, möhür diýilen daş goýup şoňa secde edýärler. Şiğalar nikahny ütgedip durlar. Wagtlaýynça nikah goşup durlar. 1 sagatlyk, 3 günlük, 5 günlük nikah giyýärler. Mutenikah diýilýär. Islamda haram bolan zat bu. Bu musulman doganlar şoňa meňdeş yüzlerçe, müňlerçe misallar bar. Bu wagtyň geçmegi bilen islam ady bilen özlerini ýasama hakyky bolmaýan şiğalyk atly din ýasanypdyrlar. We bunyň üstesine özlerini hak ýolla, emma hakyky musulmanlary adaşan hasaplaýarlar. We ünsür musulman doganlar şu zatlar nädip boldy? Birden bolmady. Ýuwaş-ýuwaşdan islama bir zatlar goşdylar, aýyrdylar, ütgetdiler. Bu wagtyň geçmegi bilen bidgatlaryň netijesinde Peýgamberimiziň öwreden islamyndan başga bir ýol emele geldi. Bu şiğalardan misal. Bizim sünnilerimiziň içinde de musulman doganlar şoňa meňdeş misallardan müňlerçe misal bar. Akida, namaza, oraza, haja, sadaka, ýasa, nikah goşulan bir sürü dinden bolmaýan zatlar bar. Her hil jemaatlar, tarikatlar, toporlar emele geldi we diniň adyndan biri-birinden ütgeşik zatlar orta atyp başladylar. Emma hemişe hak ýolly bir topor Peýgamberimiziň we sahabalaryň ýoluny ýitirmän geldi we kıyamete çenli bar boljakdyr. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu habar verdi. Sahih Muslim'de, Sahih Buhari'de gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye la tezalu taifetun min ummeti zahirina alal haq. Ta Allah Taala'nın emri gelýänçe ümmetimden bir topor hak ýolly boljakdyr. Olary ýardamsyz goýanlar olara ziyan berip bilmezler diye. Bu hak ýollaky topora musulman doganlar ahli sünne vel cemaat diýilýär. Ahli sünne vel cemaat islamy ütgetmän akidada, ibadetlerde, hükümlerde islamy Peýgamberimizden we sahabalardan gelişi ýaly edip tutýan musulmanlardyr. We dünýäde näçe dogry ýollan adaşan bidgat toporlar bar bolsa, hemmesi ahli sünnete düşmandyr. Bidgatlar musulman doganlar sünnetiň tersidir. Şonuň üçin Peýgamberimiziň we sahabalaryň ýoluny ýörejek, hakyky islama amel etjek diýen ihlasly her bir musulman sünnetlere öwrenmelidir, bidgatlarym tanamalydyr. Dine täze zatlar goşmak musulman doganlar bidgatlar çykarmak haramdyr. Hatta musulmanlaryň bidgatlary düşmegi şeytan üçin musulmanlaryň araq içmeginden, zina etmeginden, adam öldürmeginden şeytan üçin has gowdur. Näme üçin şeytan musulmanlaryň beýleki haramlardan beter bidgatlara düşmegini isleýär. Bu hakykaty bize Sufyan-ı-Sawri habar berýär. Sufyan-ı-Sawri kim musulman doganlar plan alim, plan pir, plan şeyh däl. Sufyan-ı-Sawri tabiinlerden, kakasy hem tabiinlerden. Tabiin sahaban okuwçysy, tabiin sahaban okuwçylaryň okuwçysy diýmek. Yani Peýgamberimizden sonra 3-nji nesil musulmanlardan, mujtehidlerden, muhaddislerden, ewliyalardan i'tikad ehli sünne vel cemaa atly eserde Lalakaîniň we başga da kitaplarda Sufyan-ı-Sawriň şu söze getirilýär. We bize näme üçin şeytanyň beýleki haramlardan beter musulmanlaryň bidgatlara düşmekligini gowwarýandygyny düşündirýär. We diýär, bidgat iblis üçin günah haram işlerden has gowdur. Çünki günah haram işlerden toba edilýär, emma bidgatlardan toba edilmeýär diýär. Yani näme diýmek musulman doganlar? Araq içýän, zina edýän adam sogap we diniň buýran zady diýip etmeýär. İmanly adam bolsa günah we haram diýär. Bizem bir gün taşlarsyýar. Biz ýalňyşdyk, siz bir ýalňyşman diýär. Emma bidgatlara ağlanan kişiler, bidgatçylar edýän bidgatlaryny dine ýönkäp, diniň ady bilen Allah we Peýgamber adyny ullanyp sogap diýip edýär. We başgalaryny şoňa çagyrýar we sogap diýip edýänligi üçin toba etmek asla kellesine gelmeýär. Şeytan bidgatlaryň üstü bilen şeýle bir tuzak gurup musulmanlara haram zady sogap diýip edipdir. Edilne şiğalardan misal verdik. Dini ütgedipdirler, tersine urup goýupdyrlar köp zatlary, emma ýene de şu ýollaryna dogry we sogap diýýärler we özlerinden bolmaýanlara adaşan hasap edýärler. Şonuň üçin bidgatlar iblis, şeytan üçin günahlardan, haramlardan has gowdur diýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dogry ýolda bolmak üçin bize Kur'an sünnete, sahabalarynyň ýoluna berk ýapyşmagy we bidgatlardan äge bolmak wesiýet edip gitdi. İmam Malik Muwatta'synda gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär, "Taraktu fikum emrayn lan tadillu ba'dahuma, kitaballahi azza ve cel ve sünnete nebiyhi sallallahu aleyhi ve sellem." Ey ümmetim, men size iki zat goýup gidýäryn. Şolara eger seňiz dogry ýoldan adaşmarsyňyz, Allah Taala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim ve sünnetim diýär. Sahih Muslim'de Cabir ibn Abdullah
radiyallahu anh Peygamberimizin cuma hutbesini okuyuşu arada ve näme diýänini gurrun weriýä we diýär. Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza khataba ihmarrat ayna ve ala sawtuhu ve ishtadda ghadabuhu hatta kaannahu munziru jeýşin. Sahaba diýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutba aýdanyna gözleri gyzarardy, sesi gatalardy we gaharlanardy. Goýa biziň üstümizde hüjüm etjek bolup duran düşman goşunundan bizi äga edýän ýalydy diýär. We şeýle diýerdi diýär. Amma ba'd fa inna hayral hadisi kitabullah ve hayrul huda huda Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kullu bid'atin dalâle. Peygamberimiz diýerdi diýär, sözleriň iň haýyrlysy Allah Taala'nın kitabydyr. Ýollaryň iň haýyrlysy Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň ýoludur we işleriň iň ýamany, iň şerlisi dine täze goşulan bid'atlardyr. Her bid'at azgynlykdyr diýär. O şeýdip hutbaň dowamyny gurrun berýär. İbn Hibbanna, Abu Dawud'da, İbn Majah'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnnehu men ya'iş minkum ba'di fesayra ihtilafan kesira. Fe'aleykum bi sunnati ve sunnetil hulefâ'ir râşidîn'el mehdiyyin. Temassaku biha 'azzu 'aleyha bin nevaciz. Ve iyyakum ve muhdesatil umur fe inne kulle muhdesatin bid'ah ve kulle bid'atin dalâle." Peygamberimiz diýär: "Menden soňra ýaşajaklaryňyz kän ihtilaflar, agzalyklar görür" diýär. Bir zat diýer, beýlekisi başga bir zat diýer, o topar bolar, bu topar bolar, her kim öz tarabyna çekjek bolar, agzalyklar bolar diýär. Şonda siz meniň sünnetime we dört çaryarlarymyň sünnetine eýeriň, olary berk tutun we azy diýişleriňiz bilen ýapyşyň. Dinne täze tapylan zatlardan äga bolun, her dinne täze tapylan zat bid'atdyr, her bid'at azgynlykdyr diýär. Alimlerimiz diýerler, musulman doganlar, bu hadis Peygamberimizin mucizalarynyň diýär. Çünki ümmetynyň başyna bid'atlaryň geljegini Peygamberimiz öňünden habar berýär we onuň dermanynyň bize öwredýär. Dogry ýolda boljak bolsak, hakyky islama erjek bolsak näme etmeli? Peygamberimiz diýär: "Sünnetime we dört çaryarlaryň sünnetine berk ýapyşyň" diýär. "Temassaku biha." Ýöne tutun diýenok, berk ýapyşyň diýär. "Wa 'azzu 'aleyha bin newaciz." We Peygamberimiz misal berýär, azy diýişleriňiz bilen ýapyşyň. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýolyna eýermek musulman doganlar hadis kitaplaryny gujaklap ýatmak bilen bolmaýar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň we sahabalaryň ýolyna eýermek, şonuň diýen zatlaryny, bize görelle bolan zatlaryny üýtgetmän bolşy ýaly amal etmek bilen mümkin bolýar. We buňa goşmaça Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize açyklap aýdýar. Dinne täze tapylan zatlardan äga bolun diýär. Näme üçin dinne täze tapylan zatlardan äga bolmaly, serasap bolmaly? Çünki şu zatlar musulmanlara agzala edýär. Şu zatlar musulmanlary bölýär, biri-birine düşman edýär. Dinne täze tapylan zatlardan äga bolun. Her dinne täze tapylan zat bid'atdyr, her bid'at azgynlykdyr diýär. Unsar musulman doganlary diniň gurrungy diýär, dünýäwi maşynyň, uçaryň, motoryň, telefonyň gurrungy däl, bular dünýäwi zat, diniň gurrungy diýär. Dine täze zat goşmak bolmaýar. Ebu Dawud'da, Tirmizi'de, İbn Majah'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İftaraqatil yahudu ala 71 fırqa ve iftaraqatin nasara ala 72 fırqa ve sataftariku hadihi'l ummetu ala 73 fırqa kulluha fi'n-nar illa wahida." Qila man hiya ya Resulallah? Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Men kana ala misli ma ana aleyhi ve ashabi." Yahudiler 71 topara bölünürler, Hristiyanlar 72 topara bölünürler, bu ümmet 73 topara bölünür we olaryň birinden başgasy dowlukdadyr diýär. Ýani musulman doganlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetynyň içinde her hilek dogry ýoldan azan, öz ýolundan we sahabalarynyň ýolundan azaşan ters akymlaryň boljakdygyny bize habar berýär. We birinden başgasy cehennemdedir diýende sahabalar diýerler, o halas bolan kim ya Resulallah diýerler. Helak bolana helak bol düşnükli. Halas bolmak üçin näme etmeli? Halas bolan kimler ya Resulallah diýär. Onda Peygamberimiz aýdýar: "Meniň we sahabalarynyň ýoluna ýörenler" diýär. Buhari Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men ahdasa fi emrina hada ma leysa minhu fe huve raddun." Kim bizim bu dinimizde ondan bolmayan bir zat orta assa, ol kabul däldir diýär. Her kim çykyp plan zat sogap, plan zat musulmanlar etmeli, plan zat musulmanlara peýdali, gerekli dinine bar diýip gurulsa, onsoryň dünýäwi zatyň gurrumy däl, dini zatlaryň gurrumy, ibadetlaryň, sogaplaryň gurrumy. Şul sogapdyr, şunu etmeli, plan zat etmeli, plan namaz okamaly, plan oraga tutmaly diýip aýtsa, biz diýäs delilin näme? Peygamberimiz diýdimi? Sahabalar aýtdymy, etdimi? Mujtehid imamlarymız diýdimi? diýip soramaly. Mysal üçin bir ýerde ise miswak ullanmak sünnet. Ýerde ba hadisde ba. Birinji we dördünji gün agzy beklemek sogap. Delili näme? Delili hadisde. Tahajjud kılmak sogap. Ýerde ba hadisde ba. Duha namazy, guşluk namazy kılmak sogap. Ýerde ba hadisde ba. Mescide girende we çykanda aýdylýan dilekler ba. Ýerde ba hadisde ba. Cuma gününde Kehf surasyny okamak has sogaply. Unsar musulman doganlar, Kur'an okumak umumyny sogap. Emma ýörüýte cuma gününde öz
desem Kehf surasyny okusan has-sagap. Şunu diýmek üçin delil gerek. Delil barmy? Bar. Ine musulman doganlar ähli ibadetlerimiz şu ornuşda bolmaly. Arkasynda delil bolmaly. Allah aýdan bolmaly, Peýgamberimiz diýen bolmaly, sahabalar edip görkezden bolmaly, mujtehid imamlarymız bize şonu diýen bolmaly, maslahat beren bolmaly. Din şu ornuşda tutulýar. Emma biri bir zat orta atsa, Kur'anda yok, hadiste yok, sahabada yok, dört mezhebimizde yok, ol dinden bolmaýar. Oňa bidgat diýilýär. Demek musulman doganlar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ümmetine hak ýolda bolmak üçin Kur'an sünnete, selef-i salihiniň ýoluna eýermegi we bidgatlardan äge bolmaklygy tawşyrýar. İmam Ahmed ähli sünnetin uly imamlaryndan dört mezhebimizden biri. Usul-us sünne atly akide barada kitabynda diýär: Usul-us sünnetu indana at-tamassuku bima kana aleyhi ashabu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem, el-iqtida'u bihim ve terkul bid'i ve kullu bid'atin fehiye dalale. Sünnetin dinin esasy şulardyr diýär. Peýgamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarynyň ýoluny berk tutmakdyr, sahabalara eýermekdir we bidgatlardan din adyna täze çykarylan zatlar taşlamakdyr, terk etmekdir. Her bidgat azgynlykdyr diýär. Hafiz ibn Kesir ähli sünnetin uly imamlaryndan hemme ulamalaryň kabul edýän alimy. Hafiz ibn Kesir rahimehullah meşhur tefsirine diýär: "Ve emma ahli sünnet vel cemaatu feyekuluna fi kulli fi'lin ve kawlin lem yethbut anis-sahaba huwa bid'a, li'annahu law kana khayran lasabaquna ilayh, li'annahum lem yetruku khaslatan min khisalil khayri illa ve kad badaru ilayha." Ahli sünnet vel cemaat musulmanlar diýär, sahabalardan sabit bolmadyk amala we söze, sahabalardan sabit bolmadyk her amala we her söze, yani dinne sahabalaryň etmedik her işine, sahabalaryň dinine aýtmadyk her sözüne bidgat diýerler. Çünkü ol bidgat, ol iş sonradan tapylan zat, haýyrly bolsa-da, gerekli bolsa-da, sahabalar bizden öň ol işi ederdiler. Çünkü olar haýyr sogap näme bolsa amal etmek üçin gyssanardylar diýär. Sahabalaryň ihlasam bizden artyk, imanan bizden artyk, peýgambere bolan söýgüsem bizden köprek. Haýyr sogap bolsa sahabalar bizden öň edýärler. We etdilerem. Eger sahaba bir zady amal edip bize görelle bolmadyk bolsa, oňa ahli sünnet vel cemaat bidgat diýär. Ene musulman doganlar peýgamberimizin we alimlarynyň bidgat barada aýdanlaryna misal. Bular musulman doganlar kitaplarymyzda bidgat barada aýdylanlardan intek bir damja. Kän hadisler we ulamalaryň bunyň üstünde ýazan kän kitaplary bar. Emma şu ýerine ünsüren musulman doganlar, käbir jahil soplar, hususan biziň ýurtlarymyzda bidgatlardan äge bolmaly diýen musulmanlara näme diýerler? Wahhabi diýip at takýarlar. Aslyny özleri bilmän peýgamberimize we sahabalara, ahli sünnetin uly ewliya alimlaryna dilzo diýerler. Çünkü bidgatlardan äge eden birinji kişi hut peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özüdir we ondan sonra sahabalardyr, mujtehid ewliya alimlarimizdir. Geleliň musulman doganlar mevlid bidgatyna. Peýgamberimiziň doglan gününi, mevlidini bellemek Kur'an'da buyurulmandyr. Kur'an'da buyurulsa farz bolardy. Hiç kim farz diýip başarmaýar. Eger mutawatir ýa-da sahih hadislerde buyurulsa wajib we sünnet bolardy. Hiç kim sünnet ýa-da wajib diýip başarmaýar. Sahabalara gelsek musulman doganlar 100 000dan gowrak sahaba bolup geçen tarih kitaplarymyzda habar berilýär. Peýgamberimiziň doglan gününi bellenleri bize hatta birji sahabadan habar berilmeýär. Has açıklap aýtsak musulman doganlar İslam ümmetiniň birinji halifasi Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anh musulman ümmeta 2 ýyl halifalyk etdi. Yani peýgamberimizden soň musulmanlaryň baş tutany, tutuş musulmanlaryň diňe bir ýurdun däl. Ol mevlid bellemedi. Ebu Bekir radiyallahu anh peýgamberimiziň iň ýakyn sahabasy we ümmetiň siddiqydy. Ondan soň musulman doganlar Hazreti Ömer radiyallahu anh musulmanlara 10 ýyldan gowrak halifalyk etdi. Ol hem mevlid bellemedi. Hazreti Ömer radiyallahu anh hak bilen batyly biri-birinden aýran Farukdy. Ondan soňra Hazreti Osman radiyallahu anh musulmanlara 10 ýyldan gowrak halifa boldy, baş tutan boldy. Hazreti Osman radiyallahu anh mevlid bellemedi. Hazreti Osman radiyallahu anh peýgamberimiziň giýewsi we 2 gyýdyna öýlenen Zinnuraynni, 2 nuryň eýesidi. Ilki birinji gyýdyny alyp peýgamberimiziň ol dünýäden gaýdandan soň ikinji gyýdyny aldy. Şonuň üçin Zinnurayn 2 nuryň eýesi diýildi. Hazreti Ali radiyallahu anh Osmandan soňra musulmanlara 4 ýyl halifa boldy. Ol hem mevlid bellemedi. Hazreti Ali peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň ähli beýti, agasynyň ogly we peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň giýewsi, ýani peýgamberimiziň gyýzy, jenneti zananlaryň iň hormatlysy Fatima enemiziň ýan ýollaşydy. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň agtyklary Hazreti Ali'nin radiyallahu anh'ın ogullary we jenneti ýaşlaryň iň hormatlylary Hasan we Husayn radiyallahu anhuma, olar hem öz atalarynyň ýani peýgamberimiziň doglan gününi bellemediler. Peýgamberimiziň aýallary musulmanlaryň eneleri hiç biri peýgamberimiziň doglan gününi bellemediler. Ýoksa bellese şular bellemeli. Peýgamberimiziň ähli beýti hut maşgalasy. Soňra
sahabadan Muaviye radiyallahu anh musulmanlara baş tutan boldy. Ol hem mevlüt bellemedi. Muaviye radiyallahu anh musulmanlar sultanların en hayırlısıdy. Olardan sonra Emevi döwleti geldi. Emevilerin içinde Hazreti Ömer'in neslinden bolan Ömer bin Abdülaziz rahimehullah ýaly weli alim kişiler bady. Emevilerden sonra Abbasi döwleti geldi. Abbasilerin içinde Harun er-Raşid rahimehullah ýaly hayırlı hükümdarlar bardy. Emma buların hem hiç biri mevlüt bellemedi. Sahabalardan sonra tabiinler geldi. Olardan sonra etba'at tabiinler geldi. Peygamberimizin ümmetin en hayırlısıdır diýen kişiler şular. 4 mezhep müştehid imamlarımız geldi. İmam Buhari ve İmam Müslim ýaly hadis alimlerimiz geldi. Hiç birinin mevlid bellani ve musulmanlara mevlid bellan diýeni kitaplarda aýdylmaýar. Ýatdan çykarmalyň musulman doganlar İslamyň en dogry we hakyky görnüşi sahabalaryň selef-i salihiniň amal eden İslamydyr. Dogry İslamyň nusgasy sahabalardyr. Eger mevlid hayırlı we gerekli bolsady, Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň sahabalary bunu bizden öň bellerdiler we bize görelle bolardylar. Eger mevlid bellemek gerekli zat bolsady, sahabalaryň, tabiinleriň, etba'at tabiinleriň ilmi bizinkiden köp, Peygamberimize bolan söýgüleri bizinkiden köp, ihlaslary bizinkiden köp. Olar birinji bilen mevlid bellep bize görelle bolardylar. Ilkinji 3 nesil musulmanlaryň, 4 mezhep imamlarymyzyň mevlid bellemedigini alimlerimiz we tarihçiler bir agızdan kabul edýärler. Hatta daşary ýurtdaky mevlid belleýänler we mevlide dogry diýen bidgatçylar bu hakykaty kabul edýärler. We hawa ýokdy, emma biz gowy hasaplap edýäris diýärler. Emma bizim bidgatçylarymyz musulman doganlar bilmeýän adamlara ýalňyş maglumat berip mevlid bellemegiň Kur'an'da delili bar, hadiste delili bar diýärler. 4 çarýarlar mevlid belläpdir diýärler. We 4 çarýarlaryň adyndan düzülen toslama sözleri halka utanman dogry diýip gurrun berýärler. Kur'an'da buýrulsa farz bolar, sahih hadislerde buýrulsa sünnet bolar. We 4 çarýarlaryň eden işi bolsa oňa da sünnet diýilýär. Bidgatçylaryň haýsy çykyp Peýgamberimiziň doglangyny bellemek farz, wajib we sünnet diýipler. Onu diýseler musulman doganlar özleriniň gömük jahilligini boýnallyklary bolar we diýen bilmezler. Peýgamberimiziň doglan gününi, mevludini bellemek bidgatyny ilkinji tapanlar musulman doganlar azlaşan şiýgalaryň bir şahasy bolan Müsürli Fatymilerdir. Fatymiler sünnileriň ýurdu bolan Müsürü basyp alýarlar we özleri şiýga we sünni bolan yerli halka gowurmak üçin Peýgamberimizi gowurýas, ähli beýti gowurýas diýip mevlid bellep başlaýarlar we şol gün halka köke süýji ýemek içmek paýlaýarlar. Fatymileriň Peýgamberimiziň doglan gününi bellemek görelgesini şol wagt Müsürde ýaşaýan we İsa Peýgamberiň doglan gününi belleýän Kıpti hristiýanlaryň agzyny öýkenip orta atan bolmaklary ähtimallyr. Çünki tarihda bir Peýgamberiň doglan gününi bellemek pikirini orta atan kişiler hristiýanlardyr. Hristiýanlar şu wagtam İsa Peýgamberiň mevludini doglan gününi belleýärler. Peýgamberimiziň doglan gününi mevludini bellemek bidgatyny ilkinji tapanlaryň Fatymy şiýgalardy hakykatdyr. Fatymiler döwletinde musulman doganlar açyk äşkar küfür, kapyrlyk, pyssypujurlyk, arak, şerap içmek, zina etmek ýaly haram işler etmek giňden ýaýranly. Mesçitlerde, minberlerde selef-i salihine söwüp sahabalara kapyr diýdiler. Şu wagtam şiýgalar sahabalara söwüp ýörler. Hatta musulman ýurtlaryna hristiýanlar tarapyndan haçly ýörüşler bolanyna we mongollar tarapyndan hüjüm bolanyna şu Fatymileriň bir topur musulmanlara garşy haçlylara we mongollara kömek edýärler. Bu bedbaht insanlar musulman doganlar 6 sany mevlid oýlap tapýarlar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň mevlidi, Hazreti Fatymanyň, Hazreti Ali'niň, Hasan we Husaýnyň we öz hükümdarlarynyň mevlidlerini belleýärdiler we şol günlerde halka ýemek içmek paýlaýardylar we bu ýörelge şeýdip dowam edip başlaýar. Soňra emirlerden biri bolan El-Afdal ibn Emirul Juyuş tarapyndan mevlid bellemek ýatyrilýar. Soňra bu ýörelgäni halk unutdy diýilende, ondan soňra gelen bir emir täzeden bellep başlaýar. Ene musulman doganlar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň doglan gününi bellemeklik ýörelgesini başlan kişiler şu şiýgalar. Soňra sünnileriň içinde käbir bidgatçy soplar mevlid bidgatyny bellep başlaýarlar. Hususan hem sünnileriň içinde Irakda ýaşap geçen soplar birinji bolup mevlid bellep başlaýarlar. Bidgatçy soplaryň şiýgalaryň tapan mevludini ýöretmekleri düşünseler özleri üçin uly aýypdyr we ýüz garalykdyr. Sahabalaryň edeni işi däl, mujtehid imamlarymyzyň edeni işi däl, hadis imamlarymyzyň edeni işi däl, sahabalara söwüp ýören, Peýgamberimiziň maşgalalaryna dil ýetirip ýören, haramlyk edip ýören Fatymy şiýgalaryň tapan ýörelgesini ýöredýärler. Düşünseler özleri üçin ýüz garalykdyr. Aslynda musulman doganlar bidgatçy soplaryň içinde şiýgalardan alynan başga da kän bidgatlar bardyr. Mysal üçin ölülerden hajat dilemek, dini ilimleri, zahiri we batyny ilimler diýip, ýagny dini ilimler açyk we gizli ilimler diýip dini ilimleri ikä bölmek inançlary şiýgalardan alynandyr. Bu mesele öz başyna aýry bir dersdir aslynda. Ýene de musulmanlaryň bilmeli zady
Peygamberimiz ümmet üçin gerekli we hayır bolan zatlaryň ählisini öwretdi musulman doganlar. Sahih Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnnehu lem yekun nebiyyun qabli illa kana hakkan aleyhi en yedulla ummatahu ala hayrin ma ya'lamuhu lahum ve yunzirahum şerran ma ya'lamuhu lahum." Her peygamberiň borji bilýän hayır sowap işlerini ümmetine öwretmekdir we şerden, günadan ümmetini aga etmekdir. Boynunda bu borji bolmayan peygamber menden öň gelip geçen däldir diýär. Hakimde İbn Abi Şeybe'de Beyhaki'nin Şu'abul İman'ında getiriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnnehu leysa şey'un yuqarribukum ila'l cenneti illa qad amartukum bihi ve leysa şey'un yuqarribukum ila'l nar illa qad nahaytukum anhu." Sizi cennete yakınlaştıracak näme bolsa aýtman goýmadym. Sizi cehenneme elçek näme bolsa olar size qadağan etmen goýmadym diýär. Yani musulman doganlar peygamberler ümmetlerine gerekli bolan hayır sowap işleri, cenneti kazanmaklar üçin gerekli bolan näme bolsa öwredip geçdiler. Edil şonuň ýaly ümmetlerine şerli, günah we dowzaha girmeklerine sebäp boljak zatlardan hem ümmetlerini äge etdiler. Sahih Muslim'de gelýär, sahaba Salman radiyallahu anhuň ýanyna müşrikler gelip şeýle diýerler: "Qila lehu qad allamakum nabiyyukum sallallahu aleyhi ve sellem kulla şey'in hatta al-qira'ata." Qal: "Ajal, laqad nahana en nestaqbila al-qiblata li gha'itin aw bawlin aw en nastanjiya bil yamin aw en nastanjiya bi aqall min 3 ahjarin aw en nastanjiya bi raji'in aw bi 'azmin." Müşrikler Salman radiyallahu anhuň ýanyna gelip diýerler: "Size peýgamberiňiz hemme zady öwretdimi? Hatta täret edebine çenni öwretdimi?" diýip soraýarlar. Salman radiyallahu anh diýär: "Hawa, ol bize uly ýa-da kiçi ayak ýoluna gidemizde kıbla tarapy öwrülmegi gadagan etdi. Sınja alamyzda sag eli ulanmagy we 3 daşdan az daş ulanmakly gadagan etdi we tezek we sunk bilen sınja almakly gadagan etdi" diýär. Tabarani'nin Mu'camul Kebirinde gelýär, sahaba Abu Zerr radiyallahu anh diýär: "Tarakna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma ta'irun yuqallibu cenahayhi fil hawa'i illa ve huve yuzakkiruna minhu ilmen." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeýle bir ýolda goýup gitdi. Hatta asmanyna kanat kakıp uçan kuşlar barada şolary deýişli bize ilim berdi diýär. We diýär, Peygamberimiz şeýle diýdi: "Ma baqiya şey'un yuqarribu minel cenneti ve yuba'idu minen nar illa ve kad buyyina lekum." Sizi cennete yakınlaştıryan näme bar bolsa we sizi dowzakdan uzaklaşdyrjak näme bar bolsa size beýan edilli, açyklanly, öwredilli diýär. İbn Majah Ahmed'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Taraktukum alal mahajjatil bayda'i leyluha kanahariha." Men size gijesi gündüz ýaly ýagty nurana ýolda goýup gitdim diýär. Demek musulman doganlar bu ýagty ýolda azaşman ýöremek üçin Peygamberimiziň wesiýetini eýerip Kur'an sünnete we sahabalaryň ýyzyny eýermeliler. Emma bidgat ýollaryň gündüzem gije ýaly garankylykdyr, bulaşykdyr. Demek musulman doganlar bu aýdylanlardan, bu hadislerden we sahabalaryň sözünden näme öwrendik? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine hajathana edebine çenni, hatta hawada uçan kuşlaryň hökmüne çenni, halalmy, harammy, eti ýelýärmi, ýelmeýärmi, hawada uçan kuşlaryň hökmüne çenni bize gerekli ilimleri jikmejik öwredip geçdi. Ümmetiniň cenneti kazanmak üçin näme amallar etmeliligini öwredip geçdi. Bize Allah Taala'nın razylygy bar ibadatları we sünnetleri aýtman, öwretmän goýmady. Eger bu bidgatçylaryň diýişi ýaly mevlüt ullukan sowap we ümmete gerekli zat bolsady, musulman doganlar, hatta bularyň diýişi ýaly mevlüt okalýan ýerik peýgamberiň ruhu gelýän bolsa, perişteler gelýän bolsa, ol ýerde goýulýan zatlarda şifa bolsa, peýgamberimiz we sahabalary bu zatlary ümmetinden gizlerdimi? Aýtman, öwretmän goýardymy? Eger bu mevlüt dinine bolsady, peýgamberimiz bize onu hökman öwrederdi we sahabalarym özünden soňraky nesillere ýetirerdi. Emma bu barada musulman doganlar ayet ýok, hadis ýok. 100 000dan gowrak sahabanyň hiç birinden peýgamberimiziň doglanuny bellän barada habar ýok. 4 mezhep imamlarymyz hem mevlüt bellemendirler. Ýene de musulman doganlar her bir musulmanyň bilmeli möhüm zatlarynyň biri İslam dini kamil dindir. We peýgamberimiziň wagtynda İslam kamil boldy we tamamlandy. Allah Taala bu barada Maide surasının 3. ayetinde diýär: "El-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam dina." Bugün sizin dininizi kamil etdim ve size din nimetimi tamamladım ve size din hükmüne İslam'dan razı boldum diye Allah Teala. İslam musulman doganlar kamil ve kemsiz dindir. İslam peygamberimizin wagtynda Allah Teala tarapyndan kamil edildi. Kamil we kemsiz dine sonradan bir zatlar goşmak bu dinne kemlik bar diýmekdir. Dine bir zatlar goşýanlar musulman doganlar dili bilen diýmese de amaly bilen bu zat öň ýokdy. Ýöne biz gowy hasaplap edýäs we diniň üstüne goşýarys diýdikleri
bolýar. İmam Şatibi'nin İ'tisam adlı eserinde İmam Malik'in şu sözünü getiriyor. Men ibtada'a fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama enne Muhammeden khana risale li'anna Allah yaqul el-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum el-islam dina fema lem yekun yevme izin dinen fela yekunul yevme dina. İmam Malik diye musulman doğanlar üns verip dinlen kim gow hasaplap İslamda bir bid'at çıkarsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öz peygamberlik vazifesine hıyanet etti, doğal yerine yetirmedi diýdigi bolar diye. Çünkü Allah Teala diýdi, bugün sizin dininizi kamil ettim ve size din nimetimi tamamladım ve size din hükmüne İslam'dan razı boldum diye. Ondan sonra İmam Malik devam ediyor. Ol gün yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dinine bolmayan zat bugün hem dinden bolup bilmeýärdi. Din her yüzyılda bir ütkap duran, üstüne bir zat koşulup çıkarılıp duran zat değil musulman doğanlar. Näme etmeli, nähile etmeli, näme ibadetler var, näme sünnetler var, näme sowaplar var, hemmesini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öwretdi ve din kamil boldy. Kamil zadyň üstüne bir zat koşulmaya, bir zat çıkarılmaya, bir zadyny ütgödülmeye. Eger musulman doğanlar bu bid'atçy sowaplar kafirleriniň diýişi ýaly şol güni bahanalap dini gurrunlar edip Peygamberimiz barada gurrun edýäs diýip şunun üstüne hiç zat goşman duran bolsadylar, emma bunu etmediler. Başta näme diýip başladylar? Biz Peygamberimiziň doğulan gününe Peygamberimiz barada gurrun edýäs, Kur'an okap doga dilek edýäs, salawat aýdýarys diýdiler. Soňra ol bir gün bir aýa çykdy. Soňra waka Mevlüt günü däl Mevlüt aýy boldy. Soňra ol gün Mevlüt bayramy diýip başladylar. Musulmanlaryň Ramazan we Gurban bayramynda biri-birini gutlaýşlary ýaly Mevlüt aýyňyz we Mevlüt bayramyňyz gutly bolsun diýip biri-birini gutlap başladylar. Ki bilýäňiz musulmanlaryň Ramazan we Gurban bayramy diýip iki san ulu bayramlary bar. Ondan başga bizim ulu bayramymyz ýok. Biram hepdelik keçecek Juma günümiz bar, kiçi bayramymyz bar. Soňra musulman olanlar 10 aý boýunça Mevlüt bellemeli diýip başladylar. Soňra bahana bolsa Mevlüt belle bermeli diýdiler. Iň soňunda bid'atçy ahunlar çykyp näme diýdi? Towaňyz guzlasa da Mevlüt belläň diýip çygyryp başlady. Käbir bid'atçylar musulman doganlar Peygamberimiziň Mevlüdi diýip başladylar. Pirleriniň hem Mevlüdini doglan gününü belläp başladylar. Hatta käbirler musulman doganlar şeýle bir öte gitdiler. Peygamberimiziň doglan gününi Mevlüt belleme Kadir gecesinden hem gowy diýip Allah Taala'nın Kur'an-ı Kerimde Leylatul Kadri hayrun min elf şehr Kadir gecesi müň aýdan hayrlydyr diýen aýatynyň hem öňüne geçip başladylar. Soňa waka musulman doganlar internetde ýylan berip plan mesjidde Mevlüd okaljakdyr. Zenanlarym gelsin diýip ýörüýte zenanlarym çagyryp başladylar. Zenanlara 5 wagt namazyna barmak biziň mezhebimize görä mekruh diýilipdir. Cemaata 5 wagt namaza barmak mekruh diýilipdir. Emma bular şeý diýip aýallarym gelsin diýip ýylan berip başladylar. Bunda da durmadylar. Plan mesjidde Peygamberimiziň doglan güni münasibetli Mevlüd namaz okaljakdyr diýip Mevlüd namazam ýasadylar. Soňra saçaklar ýazyp başladylar. Soňra musulmanlaryň namazda duruşýalyk dik durup goşgo goýarys diýip uly ses bilen goýaklaşmaga başladylar. Soňra Mevlüd okalýan ýere Peygamberimiziň ruhy gelýär diýdiler. Bunda da durmadylar, ýene öte geçdiler. Mevlüdde Peygamberimize ýalwaryp Allah Taala ýalwaryşlary ýaly Peygamberimize ýalwaryp şirk goşup başladylar. Hatta Mevlüdde okalýan goşgularyň içinde bize cehennemden gora berdi Peygamberimize ýüzlenip başladylar. Peygamberimizden dilek edip başladylar. Amma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de gelen hadisinde özüni çennine aşa övmekten bizi äge edip gitti. La tuturuni kema atratin nasara ibn Meryem fe innema ana abduhu fekulu abdullahi ve rasulu. Hristiyanların İsa Peygamber övmekte öte geçişleri ýaly meni övmekte öte geçmeň. Men Allah'ın bennesidirin. Sizem Allah'ın bennesi ve Peygamber diýin diýdi Peygamberimiz. Şek ýokdur musulman doganlar, her bir musulman Peygamberimizi övmelidir we söýmelidir. Boynumyzyň parzydyr. Emma Peygamberimizi övjek diýip öte geçmeli däl. Peygamberimize ýok sıfatlary Peygambere ýönkemeli däl. Allah Taala'nın sıfatlaryny Peygambere ýönkemeli däl. Allah Taala ýalwaryş dilek edişmi diýil Peygamberden dilek etmeli däl. Soňra bular näme diýdiler musulman doganlar? Soňra ol ýerdäki goýlan puly äkidip öýüňe goýsaň, puluň tükenmän köpelip durýar diýip başladylar. Soňra ol ýerde goýlan köke bilen Allah Taala gurlaşýar diýip gördüler. Kafirler şol gün tort bişirip üstüne Mevlütlügün, nurlugün diýip şeýdip edil doglan gününe saçak bedelşýaly bezap tort bişirip üstüne Mevlüt barada bir zatlar ýazyp başladylar. Soňra Mevlüt okalýan ýerik perişteler gelýär diýdiler. Soňra 4 çarýarlar gurladyp, 4 mezhep imamlarymyz gurladyp, olaryň adyndan Mevlüt barada düzülen sözleri aýdyp başladylar. Hatta çykdy bid'atçy pirleri Mevlüdi inkar eden kafirdir diýdi. Ahirinde näme diýdiler? Mevlüdi inkar edýänleriň kalbyna Peygambere bolan söýgü ýok diýip musulmanlaryň kalby barada gurrun edip başladylar. Ki kalpleri Peygamber hem bilmeýär, bir Allah bilýär. Bir musulmana Peygamber gowy bermeýär diýmek, musulmana kafir diýmekdir. Peygamberimiz gowy bermeýän kafirdir. Kalpde näme bardygyny, näme ýokdugyny bir Allah Taala bilýär. Mevlüt bellemeýän musulmanlar dini ütkötmäliň,
dine täze goşmalyn diýip Mevlüdi inkar edýärler. Ene musulman doganlar şularyň bolup ýörüşleri ýalanyň üstüne ýalan, toslamaň üstüne toslama. Hatta ınswer musulman doganlar käbir Mevlüd bolýar diýenlere görä bizinkileriň edip gören Mevlüdi bidgatdyr. Çünki bolýar diýenler hem diňe şol güni oturup peýgamberimiziň gurrunly etmeli, dini gurrunlar etmeli diýerler we üstüne zat goşmaly däl diýerler. Bular musulman doganlar Mevlüdi oýlap tapan Fatymy şigalardan hem ozdurdular. Şeytanyň şigalary Ähli Beytiň ady bilen adyrşy ýaly bularam şeytan peýgamberimiziň doglangyny bellemek bahanasy bilen şeytan bular oýnap ýör. We şu kişiler musulman doganlar, dinler ýaşlary Mevlüdi inkar etse Wahabidir, Mevlüdi inkar etse kapyrdyr, Mevlüdi inkar etse kalbyna peýgamber söýgüsi ýokdur diýip musulmanlary ýaşlary agzal edip ýörler. Ene musulman doganlar her bidgatyň soňy şuňa barýar. Emma gurlanlaryna bular näme diýip gurlaýarlar? Bizdiň peýgamberimiz arada gurrun edýärse, ay Kur'an okuýarsa, dilege diýärse, salawat aýdýarsa diýip sadalaşdyryp gurrun berýärler. Kur'an okumak, salawat aýtmak, dilek etmek, peýgamberimiziň gurruny etmek ýylyň 10 kaý her gün her bir musulmanyň edip durýan zady bu zatlar. Näme şigalar Mevlüt diýilen zady oýlap tapmanka musulmanlar Kur'an okumaýadylarmy? Dilek etmeýädilermi? Salawat aýtmaýadylarmy? Ýa-da Mevlüt okumaýan musulmanlar, ýa-da Mevlüdi inkar edýän musulmanlar Kur'an okumaýarmy? Salawat aýtmaýarmy? Dilek etmeýärlermi? Sadaka bermeýärlermi? Peýgamberimiz gowwaryp şygar aýtmaýarlarmy? Bular musulman doganlar bu zatlaryň arkasyna bukulyp dogry zatlaryň üstü bilen näme dogry zady dogradyk görkezjek bolýarlar. Egri zadyň ýanyna dogryny goýanyň bilen ol egri zadyň dogry olmaýar, ýene egriligine galýar. Mevlüt bahanasy bilen toslap tapan yalanlaryňyz barada, islama ters zatlaryňyz barada näme gurulaňyz? Peýgamberimiziň ruhy gelýär diýäňiz, bu yalanyňyz barada näme üçin gurulaňyz? Peýgamberimize ýalbarýaňyz, Allah taala ýalbarşyňyz ýalak. Peýgamberimize bizi cehennemden goýra diýip ýalbarýaňyz, ol bidgatyňyz barada näme gurulaňyz? Mevlütdäki köke Allah bilen gurulşýar diýip yalan sözleýäňiz, bu barada näme üçin gurulaňyz? 4 şariýarlaryň we 4 mezhep imamlarynyň adyndan düzülen toslama sözler halka gurrun berýäňiz, bu barada näme üçin gurulaňyz? Mevlüt namaz diýip namaz oýlap tapdyňyz, bu barada näme üçin gurulaňyz? Zenamlar çağırýaňyz, Mevlüt okuýas gele weri plan mescide diýip bul edýän şeriaty tersladyňyz barada näme üçin gurulaňyz? Özlerini örtjek bolup, ay biz salawat aýdýarsa, ay biz Kur'an okuýarsa diýip şu zatlaryň arkasyna bukulýarlar musulman dogan. Ünsüriň musulman doganlar Allah Taalany we peýgamberimizi gowwarýan bolsak, näme etmeligini Allah Taala Kur'an-ı Kerimde bize aýdýar. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Ali İmran surasının 31-nji aýatynda diýär: "Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah we yaghfir lakum zunubakum." Ey peýgamber diýär, olara aýt: "Eger Allah Taalany gowwarýan bolsaňyz, maňa itaat edin, şonda Allah Taala sizi söýer we günälerinizi bagşlar" diýär. Peýgamberimizi gowwarýanyňyz subut edesiň gelse, 5 wagt namazy huşu bilen okuyan surelerini düşünüp oku. Başarsan mescitde cemaat bilen namazlaryny oku. Her gün Kur'an oku, aýda bir hatim et. Yetim yesire garip mätäje kömek et. Irden akşam zikirlerini oku. Gije tehajjud namaz kıl, kuşluk namaz kıl, nefil agız bekle, sakal goýber. Zenan bolsaň dol jilbab giy. Çağalaryna islam terbiýesini ber, ilim öwren. O peýgamberimiziň dinini edip dine täze goşulan zatlardan äge bol. Bidgatyň ýüzüne düşme, farzlara, sünnetlere amel et. Ene şeýdi peýgambere bolan söýgüýüňi subut etmeli. Iýmek içmek üýşürip daşyna goýlaşyp gaýdanyň bilen peýgambere eýerdigiň bolmaýar. Asyl peýgamberiň ýüzüne eýermesen, ýoluny eýermesen, şeriatyny eýermesen, gowwarmagyň hem ýeterli bolmaýar. Yahudiler Musa aleyhisselamy, Hristiýanlar İsa aleyhisselam gowwarýas diýerler, emma Allah Taala olara Kur'anda kafir diýdi. Diýmek musulman doganlar ýöne gowwarmak bilen iş tamam bolmaýar. İçini daşyny peýgamberimiziň sünnetine wara düzedip, her günüňi peýgambere wara ýaşasan, akydan, ibadatyn, toyun, ýasyň, edebiň, ahlagyň, söwdan, işin peýgamberimiziň sünnetine wara tutsaň, tutmak üçin gaýrat etsen, şonda peýgamberimizi hakykatdan hem gowwaryp gadryny bildigimiz we peýgamberimizi tagzip etdigimiz bolýar musulman doganlar. Allah Taala ählimizi Kur'an, sünnet we sahabalaryň selef-i salihiniň ýoluna jem etsin. Allah Taala bizi we neslimizi dini ýoýan bidgatçylardan bolmakdan gorasyn. Elhamdülillahi rabbil alamin.